Hormat prezidentimiz paýtagtymyzyň halkara howamendilini gelip, birden Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşigi görünüşindäki birinji sammitine gatnaşmak maksady bilen Özbekistan Respublikasyny gurady. Paýtagtymyzyň halkara howamendiliniň döwlet başlarymyzy ýurdumyzyň resmi adamlary uratdylar. Paýtagtymyzdan ugralan döwlet başlarymyzyň içeri bir näçe wagtdan Özbekistan Respublikasynyň Samarkand şäheriniň halkara howamendilini gelip goňdy. Bu ýerde hormatly prezidentimizi resmi adamlar mehirli garşadylar. Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşigi görünüşindäki birinji sammit iki devletiň arasyndaky uzak möhletligiň köpügürli we ýödary bähfitli hyzmatdaşlygy putrandyrmaň ýoluna möhüm edim bolar. Soňra hormatly prezidentimiz Samarkand şäherindäki Kongress merkezine gelip, bu ýerde Ýewropanyň täzeliniş we özüşpanlygynyň ýolbaşçysy Odil Reno Basow bilen duşdy. Ýökmetdeşleri mehirli salamlaşyp, iki devletiň arasynda hyzmatdaşlyk göstermegiň meselelerini başlanýan ýokary derejeli forumyň dowamyna duşmagy dören mümkinçiligi kanatlanma bildirdiler. Duşuň dowamyna döwlet başlarymyz Türkmenistany durmuşa geçirilýän ykdysady özüş strategiýasynda halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmäge, Ruhanyna awraýly mali guramalary we bank garz düzümleri bilen gatnaşyklary işçileşdirmäge mühim ähmiýet berilýänini bellädi. Şunun bilen baglanykda Türkmenistan bilen Ýewropanyň täzeliniş we özüşpanlygynyň arasyndaky köp ýyllyk hyzmatdaşlygyň netijeli häsiýeti bellenildi. Ýewropanyň täzeliniş we özüşpanlygynyň ýolbaşçysy Türkmenistanyň ykdysady ösüşine ýokary baha berip, ýolbaşçy diýen düzüminiň ýödary bähfitli hyzmatdaşlygy giňeltmäge gyzyklanma bildirýänini aýtdy. Döwlet başlarymyz köpügürli we sebit ähmiýetli demirgazyk günorta, günnogor günmatar halkara ulug geçirgilerini döretmek boýunça işleriň alınıp barýanyny belläp, Türkmenistanyň burada amala aşylýan taslamalara gatnaşmak üçin Ýewropanyň täzeliniş we özüşpanlygynyň anyk tekliplerini seretmäge taýýardygyny tasdiklady. Döwlet başlarymyz energetik ulgamyna hyzmatdaşlyk göstermegiň meselelerini üns çekip, ýurdumyzda bir ulgamy diversifikatsiýalaşdyrmak bilen bir gatarda arasda daş gurşa we ziýansyz ýaşyl energetika boýunça maksatnamalaryň işleriň alınıp barýanyny aýtdy. Şunun bilen baglykda Türkmenistany amala aşyrýan durnukly energetika taslamalaryna we täze başlangyçlary Ýewropanyň täzeliniş we özüşpanlygynyň gatnaşmagy üçin uly mümkinçilikleriň bardygy bellenildi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda owa gyjak buğdagyny ösdürmäge, Ruhanyna tuw terişlerini tygyşytly we erejeli peýdalanmaga mühim ähmiýet berilýänini we şunun bilen baglykda Ýewropanyň täzeliniş we özüşpanlygynyň suwuruş tesgararynyň gurulşygy hemde ýokary tehnologik enjamlary ornaşdyrmak boýunça ýurdumyzyň degişi idaralary bilen hyzmatdaşlygynyň gollanýanyny bellädi. Şeýle hem döwlet başlarymyz Türkmenistanyň bir iri halkara mali guramasy bilen milli banklarymyzyň hemde hususy ulgamyň gatnaşyklarynyň täze we has netijeli görnüşlerini ulanymagyny gollanýanyny belläp, kiçik we orta telekeçiligi ösdürmekde mali garz hemde maslahat beriş hyzmatlarynyň işleşdirmeginiň maksady laýyk boljakdygyny aýtdy. We ýurdumyzyň geljekde de Ýewropanyň täzeliniş we özüşpanlygy bilen ýödary bähfitli hyzmatdaşlyk giňeltmäge taýýardygyny tasdiklady. Duşun ahyrynda hormatly prezidentimiz we Ýewropanyň täzeliniş we özüşpanlygynyň ýolbaşçysy iki taraplyň hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde ösdüriljekdigine anan bildirip, birek-birege iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler.